Salam dostlar. Şeýle gyzykly bir soragymyz bar. Bu soragda şeýle diýer: bir önümiň bahasy 250 manat. Satyjy bu önümden 40 göterim peýda görmek isleýän ekeni we bahasyny artdyrýar. Artan baha bilen islen girdeýçisini gazanyp bilmedik. Satyjy önümiň soňky bahasyny 10 göterim artanlatýar. Bu ýagdaýda önümiň bahasy näçe manata diýen bolar diýer. İlk bilen 250 manady 40 göterim gymmatlatýar. İlki 250'nin 40 göterimini tapmaly, ýagny %40'na deň bolar. Bu ýerde nollar gysgalar we 25 köpeltmek 4 galar, bu hem 100 bolar. Diýmek önümiň bahasy 100 manat gymmatlaýar. Ýagny önümiň bahasy 350 manata deň bolýar. Ýöne sen girdeýisini gazanyp bilmänligi üçin 350 manady ardanladýas 10 göterim. 350'nin 10 göterimini hesaplaýan. Yani %10'u hesaplasak, bu ýerde hem şu nollar gysgalsak 35 köpeltmek 1 galya, bu hem 35'e deň bolýar. Yani 350 manatdan 35 manady aýyrar. Bu bolsa 315 manada deň bolar. Yani bizim jogabymyz 315 manatdyr. Sag bolun.